Bank kartyndan pul çekip bilmedik talip oňa gaýçy bilen berk çäre gördü. Daşary ýurtda bilim alýan bir türkmen talibi Türkmenistanyň banklaryndan berilen bank kartyna bar bolan pullaryny nagtlaşdyryp bilmäni janynyň ýananlygyny, şol sebäpden ol kartyny gaýçy bilen kesmek kararyna gelendigini aýtdy. Plastik kartyny böleklere bölüp onuň videosunu düşüren talip alan videosunu duçar bolýan kynçylyklaryna gabat gelýän aýdym saatlardyr sözler bilen kebişirläp azatlyga uğratdy. Videoda Türkmen banklarından berilen kartı çepelinne onu bölüklejek gaýçyny sag eline tutýan talibiň ilki gaýçyny gysga çarklaýyşy görkezilýär. Video şekilleriň üstünden Türkmen aýdymy goý berilýär. İlki başda gaýçy kartyň orta wiline çenelýär. Görnüşinden karty orta wilinden bölmek pikirinden dänen talip soňra gaýçyny kartyň çep kenaryna golaý aralygy direp onu böleklemäge başlaýar. Kesgir gaýça sowukkanlyk bilen erkedýän talip elindäki plastik karty ilki uly 3 bölege bölýär. Videonyň aşagyna kısa söhbet 8 sekundlyk täginýär. Videonyň aşagyna birden türkmen kinofilmlerinden alynan iki adamyň arasynda geçýän dialog eşdilýär. Talip karty böleklemäge dowam edýär. Talip elindäki karty onuq böleklere bölmäge dowam edýär. Videoda saýraýan guşlaryň owazy eşdilýär. Gaýça çalasynlyk bilen erkedilýär. Videonyň aşagyndan goý berilen ses aýgytly ýanglanýar. Plastik kart kesir gaýçynyň zarbyna çydaman owram bolýar. Soňky döwürlerde Türkmenistanyň raýatlary ýurdun banklaryndan berilýän kartlar bilen bagly tolgunçukly nägilelikleri başdan geçirdi. İlk olaryň üstü bilen daşary ýurtlarda çekip bolýan puluň möçberi çäklendirildi. Ýönümiňe garamazdan ýurtda tas dollar turizmini esas döredi. Adamlar ilki başda Türkmenistanyna kartlaryny manat goýup soňra daşary ýurtlara hususan Türkiýe çykyp kartlaryny pullaryny valyuta görnüşine çekip başladylar. Ýöne soňlugy bilen munyň muktary berk çäklendirildi. Şol bir wagtyň özünde türkmen banklarynyň berilen kartlaryna bil baglan daşary ýurtdaky türkmen talipleri agyr aljyraňlyga uçurady. Sözümiz gowru bolmaz ýaly mysal bermeli olsa fevral aýyny Ukrainada okuyan türkmen talipleri biz kartymyzdan düýbünden pul çekip bilemzok 10 günden bäri günne pul çekmek üçin banka variasiýony bankyňyza jaň ediň diýilýär diýip gala goply ähliňi azatlyk bilen habarlaşypdy. Olar iý biçmäge pulumuz galmady. Studentler okuwdan çetleşdirilýärler sebäbi okuw pulunu Türkmenistandan töler ýaly bizde valyuta hasaby ýok diýişip beýrenipdiler. Ukrainadaky taliplerden soňra Belarusyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistanly talipler türkmen banklary bilen bagly kynçylyklar boýunça häkimiýetlere seslerini eşitdirmek arzuwy bilen 2 aprelde azatlyk bilen habarlaşdylar. Belarusdaky taliplerden soň Orsiýetde okuyan türkmen talipleri apreliň ortasynda özleriniň türkmen banklaryndan alan Mastercard kartlaryna bar bolan pullaryny çekip bilmeýänliklerini, munyň netijesini okuw töleglerini töläp bilmän hatda özlerini okuwdan kowulmak howpunyň awanýanyny aýdyp habarlaşyp Sözümüzün başyndaky video bilen bagly sözümüzi jemlesek, videoda talip kartyny gaýçy bilen kesip owram edýär. Soňra kartyň kesilen böleklerini ak tagta çalym edýän predmetiň üstüne goýup kartyň owuntgularyny bir ýere üýşürýär we 10 barmagyny hatardan çykan kartyň töweregine şakyrdadyp oýnadýar. Videodaky aýdym bu dünýäniň manysy diýen sözler bilen jemlenýär.